yankı dastavşygym çağa içindäkiler. Sen haramda da başga da delmen şu adet şeyler var gurulýan da hiç kime söwülmedim. Egerde sen Türkmen başlaryň toýa näçe manatdan çykýandygyny bilesin gelýän bolsa, onda bu video senin üçin gardaşym. Birinji ýerde Haji Ýazmamedow bir toý sowmak üçin 800 million 1 milliard aralykda. İkinji ýerde Şemra Rejepow bir toý sowmak üçin 500-800 million aralykda. Üçinji ýerde Azat Dönmezow bir toý sowmak üçin 300-500 million aralykda. Dördünji ýerde Aýdaýyň bir toý sowmak üçin 200-300 million aralykda. Egerde ikinji bölümini göresin gelýän bolsa, onda şu lakawnda patpisat edip ikinji bölümni garaş. Merhaba, selamun aleyküm dostlar. Ne bugünkü videomuzda ne uğrayacağız? Şu esası Oğlunlar serasat olan bir uğrayacağını size gara telefon yırtık bolya, nähili o kamerasını yırtık bolya, sen ýerde näme işleýän hemme zadyny görüp bolya, sesini meşdik bolya. Videomda asam düşünüp bolar, doly soňra çen görüm dostlar. Onu bir yırtdyrmak üçin iki telefonu eline almagyň geregi ýok. Nirde bolanna da görüp bolýan, daşary ýurtda bolanna da görüp bolýan, serasat bolun. Ökman ol birini izarlamak ýa-da birini izarlamak düýünden gadawan edilýänler kanun ýa-da da gadawan edilýär ýöne men bolýan zatlar aýdan. Opşy durmuşda her hili zat toplar şoň üçin şu zatlara dogry üns berin we şoň ýalyk bolan ýagdaýyna izarlanýan ýagdaýyna ýokarjygyna mikrofonyň furo çykýandyr dostlar. Şoňa ökman üns berin telefonu. Seradan şu anarki telefonun yüzü öçük duran ýagdaýynda da kamerasy işläpdi. Erkek garada gorkak bor diýdim. O hakyky. Nime şo göz ýetirdim. Oýnarlar. Oýnarman. Ýaşkan gorkan okdunmy? Ýok, ýaşan aýalan eden, lanlar eden, alýanlardan. Täden öýlener näme okdy? Öýlener doğrudan öýlenýärler ýyly. Näçe birini tutuldu. O da geleceklerdi diyen böyle. Beni hedirler şu anda. Ay ben sana barcaklardım seni iyiliğime çıktım her diyorum. Ay ben sana barcaklardım diyen. Sağ olun yani öğlen mi oluyor? Baba ayı sakat derdim orada. Ben yardım yakarmaya geldi. Havanın yok. Hiç onu komşularına kurtulduk da. Sağlarım hava yok. O yerde o da telefon yok. Sen niye telefon var mı? Hangi çıktın açık çıkmadan hemen görüyor. Risk vaat etmeler. Risk vaat etmeler. O bizimki yarak koçularının bir sefer geç altının seferim komşularına hemen geçeceğim. Hadi ki bunu anlatır. Hadi ben korkmadım. Onu bir piyan rahat uçtuğa yine tuydum böyle. Büm koyuyor. O da koyuyor oğlanın yağdaylar da. Onu neden vuruyor o başka bir ovadan. O parmağı da okuyordu. O ovadan o ova. Yani hedildi de vur. Vaat kılıyor. Salam dostlar, anha şu taýda bir dogun ýetdir. Videolarym rekomendasiýa düşen prosmotr az ýeni bir köp adam ýetdir, bir adam da gatken adam ýetdir. Video prosmotr almak üçin TikTok sana algoritm ýani content düzýär. Meselem regularny bir zatda men sorawjak awet ýadim, soň aýdymlara video düşdüm, soňundan wine ol bolýar. Gara şol birinji goýan videoň birinciden akaçytwa bolmaly, ikinciden hem contentlaň bolmaly. O ýok bolsa da düşýän videoň birinji
10 sekundy kimin öňünden çykdy şu 10 sekund 5 sekund gyzykly bolmaly. Şol adam ya seni tanalýanyň üçin görmeli 5-10 sekund ýa-da sen goýan videoň gyzykly bolan üçin görmeli. Ana onu adam görse, yüze paylanýar, 100 adam görse, 1000 paylanýar şeýdi biziň ýa-da sen videoňy her kime. Ona şu zaman adamlar görende 10 sekundda sen videoňda eglense 200 adam alýar. Tipa şol ýaly. Esasda gyzykly, hemen kaçtyny da çykarjak bolmaly. Ona şolary ýaly kysga soraglama bagorsa kommentarda belläp geçiň, podpisas etme unutma. Like, repost edin, bilmeýänler biler ýaly. Ona kiçiräçik soraglama bagorsa kommentarda belläp geçiň, ýetişdigimden şolary ýaly video edip jogap beren. Bizden aýrylmaň. Bolýandy. Sen haramzada qutoron. Selamun aleyküm alçık zevçkeler, hormatly ýerleşler, hormatly patbişikler. Primärna şu dekabr aýlary täzeliňim ýani bir maşynik diýmäýin haramzada dükanyň birine barýady. 700 manat sowda edi. 350 manatlyk atzelny paketde şokolad salýa. Onuň opşy latok ýumurtga alýa. Tudasida kassa ile näçe manat boldy diýä bolyn ýanky 700 manat diýä kassadaky. Onuň diýäjek 20 manat diýä ýanda bir mandan pul ýok diýä. Men niýe öýe dastavşyňyz barm diýä, o dastavşyk diýä maňa kömekleşdirdi, men niýe öýde berjek pul niýe opşal gideň bolýa. Onuň ýanky dastavşygyna eline laptop berýär. Ýumurtgaň başga paketler bolup, şim öýdem alýada gapdandan bir kudom aňryp ýöreýärdi. Dastavşyk batsana diye. Jigin diye fenni dönce taza galliye. Plan gapyn hakda çet tarapyn hakda ondan şotada planlarym diye howa diýer bolýan. Wagtlar goýdy diye pulun Allah et. Meni häzir aýdan sen galy berem menen barýan diýjim alyp diýen. Onuň ýanky şokolad paketim öz alqalya sen gana da ýokor gallar berdi. Onuň ýanky şahada ýumurtgalar tok wagt bilen galya galan. Wagt bilen ýokary galya ýanky çep tarap hakka gapyny planlarmy diýe bolýan. Ýok diýe. Ben şaha ters düşündim kem diýip onuň sag tarap gapyny hakka. Planlarym diýe ýok diýe. Näil bolla diýe ýanky şaha düşýär bunu aşa uza şol adam ýok. Inni men gönmer sana 100 öňe bolan haramzada diýmäni sen haramzada qutoron. Şeýdip bilemok bir topar çağan ala kasada qutoron men bir ýaşazyk ýanky dastavşygym çağa içindäkiler. Sen haramzada başga men şu anda şeýler bar gurulýan zat hiç kime söwülmedim, hiç daş kommentarýanda erbet kommentarýada hiç kime jogap beremok. Ýöne şul eden hereket gat halamadım dara dogrymaýdyna. Ýöne Hudaýa şükür men eşdişime görä başlygy bir insaf bil joglan eken aýlagyny kesmänler de şu çağa ay bolýa birinçi tapar duýduruş bilen geçipdir. Ni paylaşayım kıyın görmän. Munun paylaşynym diýemok. Degme şolar ýaly adamyň edýän hereketini bilsinler. Sag bolun. Meni Karakumskini Hyundai Center suda berýär. Diýip videon başlan bolsam hemme kişi düşünerdi. Sebäbi Türkmenistan boýunça Hyundai brandyň adyna men ýalyk ziýan ýetiren ýok bu çykarýan videolar bilen. Aslynda men sürýän Hyundai sanatam Amerikadan getirilen bizin Hyundai Centerymyza hiç ýylak baglanşyk ýok. Özüm şu pokolenýany bizin Hyundai Centerymyz satmady. Şu iminde Brakovunda çykan 2014-17 ýyl aralyk sanatan modelini ma Hyundai Center şey dedi. Biz düşünýäs bizin option brandyň adyna diýen ýetirýär. Şu videolar şoň üçin dawai sen maşynyny bejerip berelip şunyal teklip bilen çykdylar. Dolayısıyla men teknik problemim anyklap bolýar diýen, hem düzeltip bolýar diýen. У нас в сервисе имеется профессиональное оборудование, также мастера. То есть в любое время можете привезти машину, мы обследуем и потом выявим причину. Ýas. Täze sanatlaryň motory ütgüýär diýersem, jigide diýersem şeýlemi? Hawa MPI gelýär, 2,5 prostoy MPI motor gelýär. Tez drive görse bolýarmy? Meselesi yok. Test drive edelim. Otlично. He Karakumskini Hyundai Center çağırdy bolýan başgaça gurläp başladym diýip kommentariýa ýazarsyňyz. Ýok doktor, başdanam bizin Hyundai Centerymyzda men pretenziýam ýokdy. Imенно Hyundai brandyň GDI motoruny imенно şu 2014-2017 pokoleniýa sanatarlaryna men video çykarýardym. Drive moda geçende rul yemedi, motoru ağırlaşıyor. Tak bunu podrobno obzor etmesem bolmaýar täze sanatda. Men ýene maşynym şo eken. Öňkü dönem şo rulum, öňkü dönem rulum şok daja. Diňe çağırıp şolar ýaly hormatlarym maňa ýetik boldy, maşynyny bejerip bermek teklibine men atgazylan jogap berdim.
Ýuşalar ýalak dobry, respektabelni notada hoşlaşdyk.